فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Pes näme şäherlerin we owalaryň ählileri azab aşkar görmäkäler iman getirmediler ta imanları şolara nef berip azab götürlerdi. Lakin Yunus aleyhissalamyň gowmy azabyň eseri zahir bolanyna ta'khire goýmany iman getirdiler. Şolar iman getirenlerine biz azaby şolardan götürdük we aýyrdyk dünýä diýerligine ve bir miqdar müddeteşelli olarny dünýäň metaı bilen peýdalandyrdyk. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Ve eger sen Perverdegarın istesedi, yerin yüzündäki adamlaryň kullisi iman getirirdi. Aya sen adamlaryny mu'min bolup iman getirmäge mejbur etdiňmi? وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ. Ve Allah tebarek ve Taala'nın izni ve iradesi bolmaýyn hiç kime mümkin däldir iman getirmegi. Meger Hudaýyň izni we iradesi bolsa iman getirer. Ve Allah tebarek ve Taala kafirlik nejasatyny alamatlarda we delillerde akyllaryny işletmeýän adamlara aýlandyrar. قُلِ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. Sen aýt, bakın görün, näme ajib we garyp zat bar asmanlarda we ýerde Hudaýyň bardygyny we birligini delalet etýän we alamatlar we peýgamberleriň gorkuzmaklary iman getirmeýän adamlara peýda bermedi. فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ أَيَّامِ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ قُلْ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. Pes olar hiç zada muntazir däldirler, meger geçenlere gelen günü ýanyk bir güne muntazirdirler. Sen aýt, ey Muhammed, pes muntazir bolun, men de siz bilen bile muntazirdir. ثُمَّ نُنَجِّي رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا كَذَلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Ondan soň şolara azap gelenne öz rasullarymyzy we iman getiren adamlary nejat berermiz. Şu taryha hak boldy bize mu'minlere nejat bermegmi. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنتُمْ فِي شَكٍّ مِّن دِينِي فَلَا أَعْبُدُ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَلَكِنْ أَعْبُدُ اللَّهَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Sen aýt, ey adamlar, eger siz men dinimde şekde bolsaňyz, pes biliň men siziň Hudaňy goýup ibadet etýän zadyňyzy ibadet etmerin. Walakin siziň janyňyzy alyp sizi öldürýän Hudaýa ibadet ederin. Ve maňa emredildi ki men mu'minleriň jumlasynyň bolaýyn. وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. وَمَنَ aýdyldy dinde istigametli bolmaly diýip we müşriklerden bolma. وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا
ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Ve Hudaýdan gaýry sana peýda da bermeýän we zerer de bermeýän zady çağırma. Pes eger sen şo iş etseň zalimlaryň jumlasynyň bolarsyň.